Salam emmeňize YouTube kanalyma hoş geldiňiz. Men Süleyman Akmuradow. Bugün sizi Ýewropa alyp gitjek. Ýewropany gezdirjek size. Şu wagt içiňizden şu ýaldy uý geçýändir bilýän. Şu wagt bir Ýewropa gitsem dagry dünýäniň owadan şäherlerini seýahat etsem diýänsiňiz. Adam Italiýa gidip pizzany Italiýa diýip görsem diýänsiňiz. Adam Paris'e gidip Eiffel Bahçesi'nin yanında bir yerde kafe restoran oturup Eiffel Bahçesi'ne taraf seyredip çay kofi içsem diýänsiniz. Aslında Ýewropany gezmek on ýaly kynlar. Gözüňizde gat ulantmaň Ýewropany gezmek. Ýewropa diýäniň näme? Uzunluğu 5500 kilometr, inem 3800 kilometr olan bir territoriýa. Ýewropada köp döwletler bir-birlerine ýakyn. Bir döwletden o döwlete gidende seni ne migrasiyada durdurýarlar, ne tamojnada durdurýarlar. Arkaýyn o döwletden o döwlete geçip bilýän. Meselem sen şu wagt Slowakiýanyň paýtagty Bratislawda ýaşaýan bolsaň, şu akşam Austriýada dostum bilen oturup nahar ýeýin diýsen, şu Bratislawdan Austriýanyň paýtagty Wiena bugün bir sagatda maşynyň gidip bilýän. Şoň ýaly döwletler bir-birine ýakyn köp döwletler. Indi men size Ýewropany gezmegiň ýollaryny görkezjek, variantlaryny nädik gezmeli, haýsy ýollardan gezmeli. Birincisi Ýewropany öz başyňyza gezmek, özüňiz awtobus ýa samolyot bilen gezmek. Ikincisi awtobus bilen gezmek, ekskursiýa gitýän firmalar bilen. Firmalar, mesela 18 günläp ýa 20 günläp 18-20 döwleti gezdirýärler. Şu firma usulen gidip bilersiňiz. Üçüncüsü Interrail diýilen Ýewropanyň içindäki hemme poýt sistemalaryny ulanyp şu poýt bilen gezilenç. Indi birinciden başlaýyn. Şu Ýewropany öz başyna gezmek. Eger siz diňe bir döwlete gitmek isleýän bolsaňyz we bir döwleti gezmek isleýän bolsaňyz, onda siz samolyotda bilet alyp samolyot bilen gitmeňiz azamatly bolýar. Şu samolyot bilen gidersiňiz şu şäherä, şu şäher ýa-ni şu döwlete, o döwletge gidip gezersiňiz. Eger siz köp döwlet gezmek isleýän bolsaňyz, ýene hemme samolyot bilen gezip bilersiňiz. Ýöne köpräk puluňyz bar bolsa. Çünki hemme döwlet samolyot bilen gezjek bolsaň, biraz köpräk pul gerek bolýar. Indi men şu taýda öz başyna gezmegiň pozitiv, negativ taraplaryny düşündirjek. Ya adam şu ekskursiýa gitýän firmalaryň bilen gidende gowy taraplar, gowy däl taraplaryny düşündirjek. Men özüm noýabr aýynyň 10-näşinde Ýewropa gezelenjine çykdym. Özüm şu wagt Litwiýada ýaşaýan. Litwiýadan çykdyk. Noýabr aýynyň 10-näşinde birinji giden ýerimiz Italiýa. Italiýada bir hepdelä 5 şäher gezdik. Öz başyma gezdim. Bir firma bilen ýa bir zada bagly bolup däl, hemme zat öz başyma, hemme zat biledim. Zaten özüm alym, gitjek yerlemme özüm. Hemme zat özüm etdim da. Italiýada 6 gün aldyk. 6 gün bir hepde ýaly 5 şäher gezdik Italiýada. Italiýadan soň Wengriýa gitdik. Wengriýada 2 gün aldyk. Wengriýadan Slowakiýa gittik. Slowakiýadan Austriýa, Austriýadan Çekiýa, Çekiýadan Polşa gittik. Polşadan soň gydymda Litwiýa geldik. Bulan hemmesini 2 hepde gezdik biz. 13-14 günde gezdik. Öz başyna gezende näme gowy tarapy bar? İslen ýerine gidip bilýäňiz. Sen İslen müzeýine girip bilýän. Bir zat sen bagly bolanokda bir adam ýa bir firma bagly bolanok özüň näme türkçesi özgür diýilýär, türkmençesi näme bolýar diýalma şonok. Öz erkiňe daray sen adyň tutýan ýok. Tutuşy Ýewropany özüň arkaýyny gezýän asuda. Öz başyma gezmek men üçin as gowy, çünki men surata düşürmän, gowurýan, owadan ýerler görsem durup wagtymy aýryp surata düşürýän. Eger şu men ýa surata düşürmän, gowurýan bolsaňyz özüňiz öz başyňyza gezmeli. Meselemne şu görýän suratyňyzy men düşürmegim üçin bir näçe wagt gerek bolýar we şuňa suratlary düşürmek üçin iň az men her şäherde ýarym sagatymy harjaýan, şuňa owadan surat düşürmek üçin we şuňa öz başyňa gezende wagtyň köp bolýar we arkaýyny gezýän. Ýani finans tarapdan sereden ýagdaýymyzda meselem men 10 näşinde şu gezen şäherde gezen döwletlerimde opşy 500 euro pul harjapdyryn. Indi şu 500 euroň içinde hemme çykdaşdanma samolyotda biledim, samolyot, poýuz, awtobus, onsoň
Gastensa veren pulum, iyi içkim, ondan soğutlar hemmesi ortalama 500 euroya alçıkta. Men biraz köprek soğudum. Köprek soğanım biraz köprek soğudalım ya köp şäherlerde şo döwletin öz naharlary ýa-da süýüş tagamlaryny barlak görmek üçin biraz köprek pul berdim. Gözüňizde şunu ýaly etmeň, şo döwletler 500 euro gelipdir, gymmadrak diýip nämetmeň. 450 bilen 500 euro aralygynda gelip bilerdiňiz. Men ora 50 euro ýaly köp pul soğudum diýip düşünýän. Aslında 450 euro adam şu gedelencim diýip bilerdim. Şu gedelencim boýunça opşy 2 ýedek samolyota mindim, 2 ýedek poýza mindim, galanlarynyň hemmesini awtobus bilen gezdim. Birinji samolyota minenim, Litviýadan Italiýanyň Milan şäherine gidende samolyota mindim. Samolyotyň bileti 11 eurody. Diňe 11 euro 13 dollar ýaly dolýam kadýan. Milana bardyk. Köp döwletlerde aeroportlar şäheriň daşynda bolýar, uly şäherlerde. Milana bardyk, 11 euro bardyk Milana. Indi şu Milanyň aeroportundan şäheriň merkezine gitmeli burada dedim. Ve aeroportdan şäheriň merkezine gitmek üçin bilede näçe tölenir diýýäňiz. Düşünüp görňäni 13 euro töledim. Aeroportdan şäheriň merkezine gitmek üçin olan poýda 13 euro töledim. Seredip görmüşsaydan 1 saatlyk samolyot ýolagçylygyna 17 euro berýän, Italiýa gelmek üçin. Italiýa gelemden soň Milandan şäheriň merkezine gitmek üçin 13 euro pul töleýän bilete. Ana şu Italiýa girip başlanda näme gymmatçylyk başlaýar. Günüň diňe pul soğumak bilen geçýär, nire bardan juýundan pul çykýar. Gedelençde köprek pul soğulýar. Näçe ýaly öz başyna gezmek men üçin gowzat. Firmaňy söýlen ýa ekskursiýa gitmek däl. Men gitýän döwletimi goýup gezmän alaýan. Indi bolsa şu Ýewropa gedelencini ekskursiýa gitýän firmalaryň söýlen gezemizde nähil bolýar. Indi şolary düşündirjek. Men internetden şu Türkiýedäki şu Ýewropa alyp gitýän ekskursiýa gitýän firmalaryň internet saýpalaryny girip gördüm. Türkiýede iň köp ulanýan firmalar haýtlar Interbus we Awrupa Rüýasy we soň Airbus we Interbus, Airbus, Awrupa Rüýasy, biram gezi sepeti wa. Men şuron internet saýpalaryny aşak informasiýalara ýazjak, şu informasiýalardan internet saýpalaryny tapyp bilerdiňiz. Indi ortalama bahalar näme awtobus bilen döwletler gezende. Meselem Airbus bilen Interbusyň bahalaryna baktym. 18 günne 18 döwlet gezýän, 26-28 şäher gezýän, bahasy 1190 euro. 1190 euro 18 döwlet gezýän, 18 ýylyň dowamynda 26-28 şäher gezýän. Ve şu gezelençlerde bolsa 18 günüň başda ýartyny otellerde geçirýän, ýartyny awtobuslarda geçirýän. Otellerde geçirýände size şu otelde garan wagtyňyz şu ertirligiňizi berýärler. Indi şu 1100 euroň içinde nämeler girenok. Siziň iwitçiňiz şo bagaň içine girenok. Näme ýejek bolsaňyz töleýän puluňyz öz juýuňyzdan çykýar. Ondan müzeýlere zada girjek bolsaňyz ýene özüňiz pul tölemeli. 1190 euro diňe şu galyan gastinsalarnyň tölegi, birinji gastinsala galyan wagtyň gastinsan berýän iwitçiňi içine alýar we birinji ýolagçylykda awtobusyň pulu. We sizi ýanyňyzdan gitýän bir giden adamlar oly 40-50 kişilik 40-50 adamlyk awtobuslarda gitýän. Awtobusda gazykly bolýar. Men şu awtobusdan giden bir bilen hiç ýyl söhbet edip görmedim, ýani söhbet edip görmedim. Ýöne internetde şu giden adamlaryň videolaryny görüşdirdim. Hemmeden matlaat berýär, gidin görüň diýe, gazykly diýe, 18 günläp awtobuslar, aýratynlar, tätin günler geçirýän diýe, ýatdan çykmajak wakalar bolýar diýe. Indi şu ekskursiýa gedelençe alyp gitýän firmalaryň şu Demiralky Ýewropaýa gitýän gedelençler bolýar. Men birinji aýdanım uly Ýewropa gedelençe, ikinjisi şu wagt gaýtýanmym. Şu Demiralky döwletlerini alyp gitýärler Ýewropaň, olan bahalary biraz gymmadrak bolup bilýär. Ortalama 1500-1600 euro ýaly bolýar bahalary. Şu Ýewropaň Demiralky döwletleri hem görüp bilýän we gemide ýolagçylyk etýän. Şwetsariýa, Norwegiýa, Finlandiýany görýän.
Jonyaly autobus bilen gezelen jem gyzykly geçýändir diýip pikir etýän. Siziň hemmeňize maslahat berýän. Eger autobus bilen gezelen jetjek bolsaňyz, indi viza näçe pul bermeli diýip sorap bilerdiňiz. Vizaň bahasy 135 euro eken. Şu internetten tercihtirdim şu firmalara 135 euroň içinde şu vizaň tölebi var, biram sağlyk ihtiýaçlandyrys strahowkaň bahasy bar eken şu 135 euroň içinde. Siz şu firma bilen gideňizde, size pasolstwoda size şu firma kepil bolýar we viza almak kyn bolanok 80% vizaňyzy alyp bilýän, gat problemaňyz ýok gorda. Eger öz başyňyza gitjek bolsaňyz, meselem bir dostumdan soradym. Men Ýewropa gelemde turistik viza bilen gelmedim. Bäri praktikant bolandygyň sebäpli D vizasyny alyp geldim. Schengen D vizasy diýerler. Onsoň şu vizalarında viza alacak bolsaň näme gerek? Eger siz okuwçy bolsaňyz, okanyň hakyndaky dokument kepilnama diýilýär. O öwrenji belgesi, okanyň universitetde alýan dokumentiňiz, onsoň strahowka, sağlyk ihtiýaçlandyrys, haýsy çystolarda Ýewropada boljak bolsaň şu çystolara değişli strahowka, onsoň şu galýan çystolaryňa değişli gastinsalardan ettiren rezerwasiýondan, çünki rezerwasiýon görkezmelsen pasolstwo nämen şu çystolada şu döwletden şu gastinsada bolýan diýip rezerwasiýon görkezmeli. Buram samolyot biletiň rezerwasiýony bolmaly. Samolyot biletiň rezerwasiýony, buram gastinsaň rezerwasiýony, üçüncüsü sağlyk ihtiýaçlandyrys, dördüncüsü okanyň hakyndaky dokument, beşincisi bankda sağında pul görkezmeli. Indi bankda minimum näçe görkezmeli, o arada anyk maglumat tapyp bilmedim, çünki az köp türkler üçin maglumatda internetde. Bir giden dostumdan soradym, Fransiýaga gitdi, şo gelmek üçin Schengen vizasyny alyp gitdi. $2000 görkezdim diýdi hasabymda. Atynda adam görkezse bolup bilerdi, ýöne işimi garantiläýin diýip şu hasabyma $2000 goýdum diýdi, şu $2000 görkezdim diýdi. Ana şeýdi vizasyny aldy. Atynda ýok, $2000 mejburi goýmaly zat ýokdur, men goýsaňam bolýandyr. Ony şu turistik viza alan adamlar bilen maslahatlaşyp sorap bilersiňiz. Autobus bilen gezelen ana şonýaly 18 günläp autobus geçirýäňiz, gyzykly ýatdan çykmajak wakalar bolar. Çünki bir 40-50 kişilik autobusda gitýäňiz, autobusda goýup gezýäňiz. Biraz ýadarsyňyz, eger autobusda ýolçuluk etmän halaýan ordaňyz birinji maslahatym gidin. 1190 euroya, 1500 euro Ýewropany gezmek üçin gymmat däl. Bir ýyl işläň, bir ýyl goýup işläp pul gazansaňyz, şu Ýewropany gezin. Ömrüňizde bir gezegem bolsa gelip gezip görüň da. Indi üçüncüsü Interrail. Interrail ýanyň näme? Ýewropany poýuz bilen gezýän. Poýuz sistema, Ýewropadaky poýuz sistemasyndan ýa siz bir bilet alýaňyz, ýeke bilet bahasy gymmatdyrak, gymmat diýenim muktary uly. Şu bilet alýaňyz we şu bir bilet bilen tutuş Ýewropany poýuz bilen gezip bilýäňiz. Indi şu Interrail'in bir giden nemeler var? Her hili biletler var. Meselem bir aýyň dowamynda 6 gezek poýza minýän bilet var, 7 gezek poýza, 10 gezek poýza minýän, 20 gezek poýza minýän bilet var. Siz şu minýäňizde mut minýäňiz. Siz diňe başda bir bilet alýaňyz, şu bir bilet alaňyzdan soň siz şu Ýewropanyň içinde opşy meselem bir aýyň dowamynda 10 gezek poýza minme mümkinçiligim bolsa şu 10 gezek mut minip bilýän şu poýza. Internetden şu telefonuňyzda Interrail'in programmasyny indirýän, soň haýsy çyslowda sagat näçede, haýsy wagtlardan, haýsy şäherden, haýsy şähere gitjegiňizi internetden saatlaýaňyz, hasaňyza gerip, ana şu taýdan arkaýyn gitjek şäherleriňizi, gitjek döwletleriniz poýuz bilen gezip bilýäňiz. Gaty go sistema, ýani Ýewropany gezmek üçin, ýani Ýewropada bar ýa sistema, Amerikada zat adam ýok. Esas Ýewropada meşhur Ýewropany arkaýyn poýuz bilen gezip bilýäňiz. Bu Interrail bir firma däl, bir ekskursiýa etýän programma bagly bolup giden ok. Ýene bundan Interrail'den özüň aýratyn gezýän. Hem merik özüň aýratyn etýän diňe ulanýan transportdan biri şu poýuz bolýar. Meselem bir aýlyk Ýewropa gezelenjine çykan bolsaňyz we ýa bir aýda 10 gezek poýza minme mümkinçiligimiz bolsa şu Interrail biletde şu 10 gezek poýza minýän
Galanlaryny autoda minip geçsen autoda gezip bilýäňiz. Ne 3 variant var. Ýewropany öz başyňyza samolyot bilen ýa poýez bilen, samolyot bilen ýa-da auto bilen gezmek şu meň öz gezişim ýaly. Başlan. İkinci variantam şu öz ýaşaýan döwletiňizden ekskursiýa gitýän firmalaryň süren gezmek. Üçüncüsü Interrail. Kommentariýalara öz düşünjeleňizi ýazyň. Haýsyny saýlardyňyz? Öz başyňa gezmekmi? Ekskursiýa gitýän firma bilen gezmekmi? Poýez bilen gezmekmi? Öz finansiýy durumuňyza görä ýazyň. Indi şu gezelenişlerde näil inglizçe gerek. İngilizce satlan girem, sorulan girem, İngilizce dilin ýagdaýy näil bolmaly. Dedim hello merhaba. What is your name? Burada ne diyor olabilir? Bak oğlum oradan soruyor. Ne diyor olabilir? Söyle Murat. Merhaba, benim adım Name. Eğer siz öz başyňyza gezýän bolsaňyz, öz başyňyza gezme planyňyz bar bolsa, İngilizce bilmek gaty peýdal boljak size. Çünkü gitýän ýeriňizde birda siz gürleşmeli, wagtala barardyňyz, aeroportda barardyňyz, ýa-da haryjak barardyňyz, bir ýerlerde atýarlar hatda İngiliz dili gerek bolýar gürleşmek üçin. İngiliz dilisi hiç il ýok adam kösener Ýewropany gezmek üçin. Ýöne hiç il İngilizçe bilmeýän Ýewropany gezip ýörenler, amma ol özüňize bagly. Menden maksadym biraz İngilizce öğrenin. Azajygam orada gürleşip bilseňiz bolur. Ýöne İngilizce bilmeýän bolsaňyz ýene problema däl. İngilizce bilmeýän bolsaňyz ekskursiýa alyp gitýän firmalaryň üstünden şu Ýewropany gezip bilersiňiz. Çünki şu ekskursiýa gitýän firmaň erite bir tane adam bolýar, olar professional derejede size şu gitýän şäherinde hemme maglumatlar size berýärler, düşündirýärler. Mesela Türk firmalarının üstünden ettiğiniz size Türkçe, mesela bir tarih oraya gidende, şu taýda size düşünürýärler, ýa şuşun ýaly. Umuman hem maglumatlar berýärler da Türkçe rehber bolýar, rehberiň türkmençesini bilenmek. Sizin başyňyzda durýan adamlar, şu rehber şu ýol belet ana. Ýol beletiň üstünden köp zatlar ýerine ýetirip bilýär. İngilizce bilmeseňiz sizin şu ýol beletiňiz İngilizce bilýänligi sebäpli size köp zatlar kömek etdi. Eger şu üçüncü variant Interrail bilen poýez bilen gezeňizde mene biraz İngilizce gerek. Çünkü siz aýratyn gezýäňiz. Ýewropada aslında biletler, zatlar gaty kymmat däl. Samolyot biletler, mesela men şu 10 euro samolyoda bilet aldım diýdim. Mesela İtalyadan, Litviýadan Italiýa gitmek üçin 10 euro samolyoda bilet aldım. Biram İtalyan Venesiya şäherinden Wengriýanyň paýtagty Budapeşte gitmek üçin samolyoda bilet aldım, olum 10 euro. Gezelenişde opş 2 gezek samolyoda bilet aldım. İkisem 10 eurody. Mesela şu İtalya bilet aljak günüm gije bilet aljak bolýan saat 10 euro, baha 18 euro. Şu baha gaty galmak 18 euro alaýyn diýdim biledi. Aljak bolýan ol sistema beren ok. Sistemada problema vardı ya. Borla yerden turvalarını dedim. Yattım o gün. Dağdan 4-5 euro turdum. Şu biledim bakar näder seyredip göreyim dedim. Girdim 10 euro olup dur. 18 euroluk bilet 10 euro. Derro kredi kartım bilen aldım biledi. Alıp terden yattım. Yerden yine 9 euro turup şu biledim bakarında terden seyrettim 28 euro olup dur. Sonra biletlen bakar ütkep duruyor. Onları aydırmadık zaten hayattan çıkan zat pikirleneyin. Spesifik meseledeyin. Ve daha şu video düşürecek günüm. Düşürmeyken bu edip tayinlanyan dışarıya çıkayanlar arası havada yürüyen, arası havada neyme düşündürsem kam, neymeler aytsam kam deyip o edip pikirlenyen. Ondan sonra bir günün tayin olamdan sonra düşünürüp başlayan. Aytmak isteyen zattan hemmesini aytıptırın. Bilmek isteyen zattan da olsa komentaryalara yazın. Gezmek ömürdendir diýär. Yaş wagtyňyz, wagty mümkinçilik bar wagty gezin, Ýewropany gezin. Mesela dostum bilen oturanda, gullukdan gelen dostum, gullukdaky geçiren günlerini görüňler. Senem Ýewropada şu geçiren o wakalan görüňlersiň mesela. Umuman şu wagda çenli Ýewropada 10 döwlet gezdim. 10 döwlet däl o. Şu soňky gezelenjimde 6 döwlet. Şu wagt Litwiýada ýaşaýan, Litwiýa 7 döwlet bolýar. Vatikan 8 döwlet. Ruminiýany gezdim 9 döwlet. 9 döwlet gezipdirin. Ruminiýa men ýylyň başynda gidipdim. Tatlam üçin gitdim. Şu tatlam üçin gidemde gezdim. Ve soňky 8 döwletem.
şu Litviýa gelemde gezdim. Yine täzeyle metkeli 2019-njy ýyly azatlarly şu at Ýewropa ýaman odan köp şäherleri täzeyle taýinlik üçin hemmer odan sıralar bilen dogry. Eger siz täzeyle wagty bir ýerlere gezmäne gitmek isleýän bolsaňyz, haýsy döwlete gitmek islerdiňiz? Şonu kommentariýalara ýazyň. Her kim şu täzeyle wagty nire gezilen jetmek isleýän bolsa, arzu etmeýän gowdatdyr. Eger gidip bilmeseňem arzu etmeli. Arzu etseňem bir ýyl ýüregiň az gowalýa. Mesela men onlara gidip bilmedik wagtda arzu etýärdim. Şunu ýalylar, eger $1 milyon pulun bolsa näme edersiň diýip. Şoň arzuwny etmeýän bir gowdat. Şu pulum bolsa, ine şunu ederdim diýip. Sizem şu täzeýle nirde bolmak islerdiňiz? Arzu gowdat, arzu etmek. Arzular bir gün amal aşyrylýar, ýerine ýetirilýär. Nesip bolsa, nesip bir gün hemmeňiz Ýewropa seýahat edersiňiz diýip umyt etýän Ýewropa ýa-da dünýäniň gözel şäherlerine, gözel döwletlerine ömrüňizde bir gezegen bolsa seýahat ediň, geziň, görüň, dünýä garaýşyňyz artýar. Dünýäde her ýyl dowatlar edinýän, gezýän ýerlerden her ýyl wakalar bilen garşylaşýan, ýadyndan çykmajak wakalar bolýar. Men şu gezýän wagtda her gün story paylaşan, hikaye paylaşan Instagram'da, sosyal medya hesaplarımda şu gün şu paylaşan wagtym şu suratlar, videolar görmek üçin men sosyal medya hesaplarymı takip etmege maslahat berýän. Ve şeýdip men paylaşan wagtym bilegeler, siz hem görürsiňiz. Eger isleýleňiz bolsa şu daşar ýurtlardan şu maňa isleýleňiz ýazyp bilersiňiz. Köp kişi ýazyp uğratýar. Şunu ýazyp bir hata adam ýazyp men şu döwletde şu adam suratı çyrp uraday diýerler. Şonu ýaletýän. Eger isleýän bolsaňyz, ýazyň maňa Instagramdan. Şonu men üçin gowy surat düşürip ber diýseňiz, düşürip berer, hiç problema däl. Umuman peýdaly video bolanlar diýip umyt etýän. Wagt aýryp bu videony gördüňiz, köp sag bolun. Bu ýaly peýdaly videolaryň köp kişi barmak üçin, köp kişi görmek üçin şu taýda şu videony paýlaşyp bilerdiňiz sosial medya hesaplarynızda. Facebook'ta olar ya başka sosyal medya hesaplarına paylaşıp köp kişinin görmegini gold bolup bilerdiňiz. Paylaşıp bilerdiňiz videonu. Hoş sağ olun, sağlıkda görüşelim.